Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada süýlenmen ýogşanan Nurwan. Bugun 2016-njy ýylyň 21-nji ýanwar hepdeniň pensiýa güni. Habarlar günlük programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onun başynda bir tam derňe hemde olarky Rusy çalsy Aleksandr Litvinenkanyň ölüm barada soňky elinen netijeler. I have further concluded that the FSB operation to kill Kabullu Owgan jurnalistlerine edilen ganly hüjüm barada maglumat berer. Şeýle-de Owganistanyň Greşk etrawynyň ýaşaýjylarynyň häzir hukuklyk ýagdaýy we Türkmenistanyň Owganistanyň üstünden Hindistana çekiljek geçirji baradaky aladalary, geçen ýyl Aşgabat töwereginde ýykylan jaýlaryň paýtagtda jaý kireyine ýetiren täsiri. Yaşamak üçün kireyine verilen jaýlaryň, otoglaryň kireyi, mülkler kireyin şahına çıkdy. Regionlaryň ýaşaýjylary we paýtagy çäklendirmeleriniň kanuny sahatlary barada gurrun eder. Şeýle-de geçen ýyl ähli görkezler boýunça Türkmenistanyny ýeňizi bolup $1 milyon baýrak alan ýöletün etrafyndaky ýaşaýyş durmuş şertleri barada söhbetdeşligimiziň dinlersiňiz. Sokağa çıkýan ýerinde hiç adam halk üçün iş yerleri ýa beýlek ýaly gurulýan zat göremok. Olaly habarlar günlüğümizin esasy bölümine geçmeden günün sagadyň täzeliklerini dinlemäge çagyrýar. Britaniýanyň olarky Rus agenti Aleksandr Litvinenko 2006-njy ýylda Orsiýetiň federal howpsuzlyk gullugynyň geçiren operasiýasy netijesinde zäherlenip öldürildi diýen karara geldi. Federal howpsuzlyk gullugynyň operasiýasynyň Rus prezidenti Vladimir Putin tarapyndan tasdiklanan bolmagynyň ahmarlygy aýdylýar. Britan sudiýasy Robert Owen'ň hasabaty Litvinenkanyň ölümine getiren wakalara ýene bir bap goşýar. Ol ýokary derejeli radioaktiw madda polonium 210 goşulan çaý içeninden soň ýok bolupdy. Moskwa Litvinenkanyň ölümine dahyllydy barada öňkü bildirilen aýyplamalary ret etdi. Moldowan paýtagty Kişinýowda 21-nji ýanwarda müňler çadan proteste çykdy. Protestçiler bir gün odal parlamentde täze hökümet tasdiklanandan soň parlament binasyny zabit etdiler we bu wakada 10 adamyň yaraly bolanyny habar berildi. 21-nji ýanwarda 7000 çemet adam hökümet binalarynyň we parlamentiň jaýynyň daşynda täze tasdiklanan premier minister Pavel Filipov hemde onuň hökümetine garşy demonstrasiýa geçirdi. Protestçiler ýerki saýlawlaryň geçirilmegini talap edýärler. Öldürilen Rus oppositsioneri Boris Nemtsov Orsiýetiň baş derňew komitetiniň öz kakasynyň ölüminiň derňew barada çykaran kararyny ret etdi. Janna Nemtsov 21-nji ýanwarda Interfax habar gullugyny bu jinayatyň üstüniň açylmagynyň sebäbi derňew komitetiniň bu jinayatyň üstüne açmak dol açmak bilen gazaklanmaýanyny aýtdy. Orsiýetiň derňew komitetiniň başlygy Aleksandr Basterkin biradyň Nemtsowyň öldürilmegi bilen bagly jinayatyň doly çözelendigini aýdypdy. Derňew komiteti bu iş bilen bagly 4 san çeçen erkegini tutsak etdi. Bu adamlar soň ganhorlukda aýplandy. Boris Nemtsov 2015-nji ýylyň 27-nji fevralyny Kremliň alkymyna atylyp öldürilipdi. Nemtsowyň garyndaşlary we aklawçylary onuň öldürilmeginiň ýokary derejeli Rus resmiýetleri tarapyndan buýrulan bolmagynyň ahmarlygyny öňe sürýärler. Gepleyer Azatlyk Radio hormatly dinleýijiler, habarlarymyzy dinleýärsiňiz. Pakistan 21-nji ýanwarda Baçahan Üniversitetinde edilen ganly hüjümden soň milli ýas gününi oglan etdi. 4 jeňçi Pakistan goşun tarapyndan öldürilmegenden öň universitete zabit edip studentleri we mugallimleri oka tutdy. Çarşatda şäherinde öldürilenleriň sany 21-nji ýanwarda Geologiýa fakultetiniň studentiniň hastahanada yarasyndan jan bermegi bilen 21 boldy. Resmi binalarda we Pakistan parlamentiniň binasynda baýdaklar aşak getirildi. Polisiýa we howpsuzlyk güýçleri bolsa ýurdun mekdeplerine howpsuzlyk hüşgärligini hassa güýçlendirdiler. Halkara hukuk topar Talibanyň janynyň geçen bomboçysynyň 20-nji ýanwarda Owgan habar guramasynyň toly täwäniň işgärlerine hüjüm edip 7 adam öldürmegini berk ýazgaryp çykyş etdi.
Human Rights Watch guramaty 21 janwarda Tolu Teväniň işgärlerini getirýän mini busa hüjüm edilmegini Owgansanyň Henidi berkişmedik metduga dadatlygyny gowşatmagy gönükdirilen wagşylyk diýip häsiýetlenirdi. Bombaçy partlaýjy goýulan maşynyny kawurlak Rus ilçikanatynyň ýanyna geçip barýan mini busa urdurdy. Bu hadisede 25 adam yaralandy. Olaryň köpü Tolu Teväniň işgärdi. Hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz sunardy. Rus rublynyň hümmeti 21 janwarda hem aşak gaçmagyny dowam etdirip $1.84 rubl boldy. Soňky fekrady neft bahalarynyň aşaklamagy hem de Moskwa garşy girilen günwatar sanksiýalar derarly eýen madal hümmetini ýitiren rubl Ýewropa birliginiň garşysynda hem peselip €1 92 rubldan gowrak boldy. Tehrana garşy sanksiýalaryň ýatyrylmagy bilen Iranyň günnelik neft önümçiligini 500.000 barrelden 3,13 milyon barrele galdyrjakdygy eýem neftiň bahasyny has aşaklygyna iterdi diýip habarlarda aýdylýar. Hormatly dinleýijiler, siz habarlary dinlediňiz, bu gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Britaniýanyň Owgalyk Rus agenti Aleksandr Litvinenko'nun ölüm barada soňky gelinen netijeler eglan etdi. Bu jinayatyň Kreml tarapyndan tasdiklanan bolmagynyň ähtimallygy aýdylýar. Litvinenko'nun aýaly Marina täze tapynlardan soň Orsiýete, şol sanyny Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin'e garşy sanksiýalaryň giridilmegine çagyrdy. Temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Britan dernewi 2006-njy ýylda zäherlenip öldürilen Orsiýetiň öňkü howpsuzlyk agenti Aleksandr Litvinenko'nun ölüminde Orsiýetiň hökümetiniň eli bar we prezident Vladimir Putiniň onu öldürmegi makullan bolmagy mümkin diýen netije geldi. 21-nji ýanwarda çap edilen netijelere görä munyň Orsiýetiň raýatlary Dmitri Kovtun we Andrey Lugavoy tarapyndan Orsiýetiň federal howpsuzlyk gullugynyň FSB-niň görkezmesi arkaly amala aşyrylan bolmagynyň uly ähtimallygynyň bardygy aýdyldy. Litvinenko'nun aýaly Marinanyň ýygy süre jurnalistlere aýtmagyna görä ol hasabatdan kanagatlanýar. I'm of course very pleased that the words my husband. Elbette men adamymyň ölüm halynda öz ölümine Jenap Putin'i aýyplap aýdan sözleriniň Angliýanyň suud tarapyndan garaşsyzlygyň we açyklygyň ýokary standartlaryna laýyklykda tasdiklanmagyna örenbegenýän. High standards of independency and fairness. Litvinenko'nun aýaly Britaniýanyň hökümetini agdalan şahslar şol sanda Jenap Putin babatynda ykdysady sanksiýalary we siýasat gadagançylygyny girizmäge çağırdy. I'm also calling for the imposition of targeted. Şeýle men agdalan şahslara şol sanda Jenap Patrushew we Putin'e garşy nişanalaýan ykdysady sanksiýalary we siýasatçylyk gadagançylygyny girizmäge çağırýan. Mr. Patrushew and Mr. Putin. Orsiýetiň habar agentlikleri KGB-niň öňkü işgäri we häzir döwlet dumasynyň agzasy Lugavoyň aýdanlaryny siterläp onuň özüne garşy öňsürilen aýplamalary esassyz we manisiz diýip atlandyranlygyny habar berdiler. Britaniýaly судья Robert Owen hasabatyň FSB-niň ýolbaşçysy Nikolay Patrushewyň da Litvinenko'ny öldürmege görkezme berenliginiň belki tasdiklaýanlygyny aýtdy. Men Jenap Lugavoyň we Jenap Kovtunyň Jenap Litvinenko'ny zäherlänlerinde başgalaryň görkezmesiniň astynda hereket edenligine ygtybarly diýip Owen hasabatynda aýtdy. Şeýle ol FSB-niň Jenap Litvinenko'ny öldürmek boýunça hereketleriniň Jenap Patrushew we şeýle de prezident Putin tarapyndan makullanan bolmagy ähtimal diýip belledi. Moskwa Litvinenko'nun ölümine öz gatnaşygy baradaky ozalky aýplamalary ret edipdi we resmi derňewlerden siýasy matlaply diýip ýüzörüpdi. Orsiýetiň kanun goraýjy darasyndaky adak zalmadyk çeşmäniň Interfax agentligine aýtmagyna görä, Orsiýet Lugavoy we Kovtuny Britaniýanyň kanun goraýjy sistemasyna tapşyrmaz. Owanyň hasabaty siýasy matlaply diýip Interfax bu çeşmäni sitirleýär. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov derňewiň Putin'i gyzyklandyrýan meseleleriň arasynda däldigini 20-nji ýanwarda aýtdy. Guardian neşriniň 21-nji ýanwarda habar bermegine görä, Britan diplomatlary premier ministr David Cameron'y Orsiýada garşy sanksiýalary güýçlendirmezligi we EM erbet täsiratyndaky gatnaşyklary mundan beýlek yaramazlaşdyrmazlyga çağırypdyrlar. Litvinenko Britaniýa gidip Putin'i açyk tankyd edip başlamagyndan öň Orsiýetiň federal howpsuzlyk agentliginde işleýärdi. Britaniýanyň derňewçileri 44 ýaşly Litvinenko
onun Londonyň gymmatbaha mehmanhanasynda Kofton we Lugavoy bilen çay içen soň 210 plutoniy radioaktiv serişdesinden zäherlenenligini anyklady. Şol wakadan 3 hepde geçen soň 2006-njy ýylyň 23-nji noýabrynda Litvinenko Londonyň keselhanasynda ýoguldy. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim gödellinglediniz. Owganistanyň paýtagtynda Medwed işgärleriniň uloguny edilen kassaz hüjümine ençem adam öpat boldy. Adam hukuklaryny gorayan Human Rights Watch guramasy bu hüjümi ýurdun odalam goguşgunsyz Medwed'na garşy gönükdirilen wagşylyk diýip atlanyrdy. Temany kawulla kawarçymyz Şaýmerdan uly Murady dowam etdirýär. Dün giyişlik paytaxt Kabylyň Darul Aman atly köçesinde ýüz beren terror hüjümde 7 jurnalist helak boldy. 20den gurrak adam yaralandy. Yaralananlaryň arasynda da saglyk ýagdaýynyň agyrlarynyň bardygyny Awganistanyň saglyk goraş ministrligi habar berýär. Canından geçen teröristik hüjüm Tulu atly hususy yerli telekanalyň işgärleriniň minip barýan köster kysymly ulagına gönükdirilipdir. Jurnalistlaryň üstüne amala aşyrylan teröristik hüjüm barada derňen geçirilýändigini Awganistanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsü Siddiq Siddiqi aýtdy. Tamam jawanabe hi hamle teröristi ra barasi numayand. Talaş haýym kard ki malumat rajiba. Awganistanda jurnalistlar kyn şertlerde öz wezipesini ýerine ýetirýär. Jurnalistlaryň janyna jeňçileriň wehim salýandygyny insan hukuklaryny goraýjy guramalar aýdýar. Awganistanyň käbir hökümet işgärleriniň hem jurnalistlary gynamalara duçar edýändigini öňe sürýär. Awganistanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsü Siddiq Siddiqi jurnalistlaryň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin alada edilýändigini aýtdy. Jurnalistlara garşy böyle teröristik hüjümleriň öňüne almak üçin mundan beýlek çäre görüljekdigini Siddiqi belläp geçdi. متلاشای خود را در قسمت تأمین امنیت کار رسانه‌ای خبرنگاران عزیز Tuluwatly hususy teleýälimiň işgärleriniň ölümine Awganistanyň döwlet resmiýetleri gynanç bildirdi. Awganistanyň Gorunmak ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Masum Stanykzy terror hüjümde yaralananlaryň halyndan habar aldy. Awganistanyň erkin jurnalistler birleşiginiň başlygy Rahimullah Semenderň aýtmagyna görä terror hüjümde 7 jurnalistiň pida bolmagy uly ýetkidir. Tulu telekanalynyň işgärlerine bolan terror hüjümi biz berkýaz garýarys. Jurnalistler betarapdyr. Jurnalistlary ýanamaga hiç tarapyňam haky ýokdur. Ýöne jeňçiler awgan jurnalistlarynyň başyna matam getirdi. 7 kardeşimizi ýetirdik. Bir näçe jurnalistimiz agyr ýaraldy diýip Semender aýtdy. انجمن آزاد جمهوری افغانستان این واقعه را سخت تقبیح میکنه. یک واقعه خیلی دلخراش غمگین. Ma'lum bolşaly Awganistanyň milli howpsuzlyk gullugy Kabulda teröristik hüjümüň amala aşyryljakdygynyň habarly bolupdyr. Emma terror hüjümüň amala aşyryljak ýerini öňünden anyklap bilmändir. Tulu atly hususy telekanalyň işgärleriniň üstüne bolan terror hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Tulu atly hususy teleýälim bilen böleki erkin medbugatyň hem raýdaşlyk bildirmezligini talap edip Taliban hereketi beýanat ýaýratdy. Tulu atly hususy telekanalyň habarçylaryna özleriniň hüjüm etjekdigini bildirip Taliban arada haýbat atypdy. Şaýmerdan uly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Türkmenistan ministrler kabinetiniň golayda geçirilen maslahatyny Türkmenistanyň Awganistanyň üstünden çekiljek gaz geçirjesiniň ýurt içinde kuruluşyna görülen taýýarlyk barada pikir alşyldy. Emma Awganistanyň Greşk etrabynyň ýaşaýjylary bu geçirjiniň geçjek ýoluna häzir howpsuzlyk ýagdaýlaryndan ören arada bildirýärler. Bu arada anygyrak maglumat bermegini kärdeşim Sehradan haýyş edýärin. Günnor Awganistanyň Greşk etrabynyň ýaşaýjylary etrapdaky durnuksuzlyklar topyk, ýagny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz proyektiniň amala aşmagyna päsgelçilik döredip biler diýerler. Bu barada Awgan telekanalynda habar berilýär.
Owasanyň Tolu telekanalynyň 17-nji ýanwarda beren maglumatyna görä, ýurdun Helmand welaýatynyň Greşk etrawynyň ýaşaýjylary etrapda howpsuzlyk şertleriniň barha ýaramadlaşmagy, welaýatda top gaz geçirjisiniň gurulşynyň amala aşmagyny esasy päsgelçilik bolup biler diýen pikirde. Emma şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň 15-nji ýanwardaky maslahatynda top gaz geçirjisiniň Türkmenistandan geçjek böleklerinde arasalamak işlerinin amala aşyrylýanlygy habar berildi. Gepin gerdişine görä bellesek Türkmen gazyny Günorta Aziýa Sewitine aktarmagy gödöňünde tutýan 1800 kilometrlik proýekte geçen ýylyň 13-nji dekabrynda Maryda badalyga berildi. Bu gaz geçirjiniň 700 kilometre golaý Owansandan şolsanda ýurdun howpsuzlyk ýagdaýlary dartgynly bolup galýan sewitlerinden geçmeli. Şol sewitleriň hatyrynda Helmand welaýatynyň Greşk etrawy hem bar we bu ýerde hökümete garşy çykyş edýän ýaragly toporlaryň bir näçe hereket edýänligi we olaryň eýem etrawyň ençeme territoriýasyny öz kontrollugyna geçirenligi habar berilýär. Helmand welaýat geňeşiniň başlygy Karim Atal hem Greşk etrawynda ýowudlyklaryň barha artmagynyň alada bildirip, hökümet güýçleriniň etrawyň ençeme territoriýasyndaky kontrollugyny ýitirýändigini aýtdy. Eger Greşkdäki ýagdaýlar häzirki bolşaýaly saklanyp galsa, çakmyşyklar dowam etse we biziň hökümet güýçlerimiz bu ýerlerdäki kontrollugyny ýitirse, Greşkde top proýektiniň gurulşyny amala aşyrmak düýbünden mümkin bolmady. Şeýlede hökümetiň ýaragly garşydaşlary bu sebäpde ösüş proýektleriniň amala aşmagyny asla islemeýärler diýip Karim Atal Tolu telekanalyna beren maglumatynda belledi. 15-nji ýanwarda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky newit gaz serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak baradaky döwlet agentliginiň direktori Kakaýew top taslamasyny amala aşyrmagyň birinji tapgyrynyň çäklerinde gaz geçirjiniň madde enjamlaýyn 3-nji bilen bagly meseleleriň çözülýändigini aýtdy. Türkmen mediasynda berilen maglumatda gaz geçirjiniň gurulýan ýerine ýöriteleşdirilen ulaglaryň enjamlaryň we turbolaryň alınıp barilýandygy habar berilip, proýektiň Türkmenistanyň çäğinden geçjek ýerlerinde arasalamak işleriniň amala aşyrylýandygy ma'lum edildi. Prezident Gurbanly Berdimuhammedow her ýyl 33 milliard kubometr gaz aktyrmak gödöňünde tutulýan top gaz geçirjisiniň Türkmenistandaky böleginiň gurulşyk işlerine badalyga berilen güne proýektiň 2019-njy ýylyň aýagyna çenli dolu gurulup ulanışa beriljekdigini aýdypdy. Emma muňa garamadan Owansanyň käbir ýokary derejeli resmileri şeýlede yerli ýaşaýjylar umum bahasy 10 milliard dolar töweregi diýilip çaklanýan bu gaz geçirjiniň Owansandan geçjek ugrunda howpsuzlyk şertleriniň ýaramazdygyny aýdyp, onuň amala aşjakdygyna şüphe bilen garaýarlar. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Sähranyň dinlediňiz. Gepler Awatlyk radio habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Geçen ýyl Aşgabat töwereginde 15 000 çemesi zaýyň ýykylanlygy aýdyldy. Bu ýyl bolsa regionlardan gelip paýtagtda işleýän adamlaryň jaý kireýleriniň artmagynyň kösenýäni barada habarlar bar. Eýtem jaý ýykyşlyk jaý kireýlerine nähil täsir ýetirdi. Kärdeşim Muhammed Tahir bu barada Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Inni şol söhbetdeşligi bilirikde dinläliň. Aman Murat çoğunly gajydaky müňlesi jaýyň ýykylanna bir näçe ay boldy. Bu Aşgabatda ýaşaýyş jaýlaryň bahasyna, olaryň kireýine hili täsir ýetirdi. Aşgabatda ýaşamak üçin kireýine berilýän jaýlaryň, otoglaryň kireýi ýylytyna aýdylýar, myrklar keýin şahyna çykdy. Jaý ad kireýine jaý bolýan müşteremken kireylerin şu sebäpli gitdik çygymmatlyğa şu ýerde ýene bir ýagdaý aýratyn byltamak zerur bolsa gerek. Kireyne jaý bolýarlar diňe welaýatlardan iş bolýap gelen içerki immigrantlardan Fuheçilikde jaý ýykylanlaryň da ählisi jaý ýykylan ony jaý bilen üçin edilmeýe, jaýyň özüne jaý berilip berilen wagdanyň kelmaýa hatda ýylda çekýän edegi, ýani iş ýüdünde amal bolmaýan halaty awkuşda juda köp. Ine şol adamlar ýani jaý ýykylanlar da kireyne jaý özleýärleriň sanyny berýär.
Ama burada kire yokarlandı dediğinizde, indi yokarlanışını deneştirmek için kabir tahqiq misalları verip bolar mı? Mesela falanca ay öňbilen häzirki nırklaryň arasyndaky deneşdirmeni bir tahqiq misalları hökmünde görkezip bolar mı ki? Şeýle misallar bar. Meselen şäheriň kerpiç zawody Şanhay diýilen etrapçatyny zaý kireyi Soğurlu'daki, Şoğur'daki dağçalar yıkılmadığından o da 150-200 manattı. Häzir ol 350-400 manat aralığında. Gazıdaki ayların yıkılıp başlanmadığından o da 200-250 manattı. Gazıdaki aylar yıkılıp uğrulundan sonra ol kem-kemden kımmatladı. Edil suun kirey nırkı ortaça 400-500 manat aralığında. Köşdäki aylarında kirey nırkı gazıdaki aylar bilen tasdin. Mikroyollardaki bir otoglu öz başta kvartiranın kireyi 150-200 Amerikan dolarlardı. Ençene otoglu zayın bir otoglunun kireyi 80-100 dolar aralığındadı. Edil şuun mikroyollardaki bir otoglu ayratin kvartiranın kireyi 400-450 dolar aralığında. Ençene otoglu zayın bir otoglunun nırkı da kireyde 250-350 dolar aralığında. Ama da onda yatlap geçmeli ýagdaýlardan yeni bir hem häzirki ýagdaýda ortaça aylyk näçe dilip hesaplanýar? Halgyp gullugyny ortaça aylyk 600 manat diýip kesgiçlenýär. Ondan ol 600 mandan bank kursyna geçirende de ol 150-160 dolar çemesi bolýar. Ama da onda bu ýagdaýa çykalga hökmünde garap bolaýjy. Haýsydyr bir resmi çäre güzeýilýärmi? Mesela bu jaýgyçylygy, kireleriň ýokarlanmagy bilen baglanyşykly ýagdaýy ünitjekçek bolýan. Yok. Beýle herekede men nähä özüm duş gelýär, nähä da bolmasa şeýle ýagşy rowşan adamlar ädilli diýip gurrun berýän adamlara duş gelemok. Her kim öz nizadyny özü görmeli. Mesela yurdun beýle golaýatlaryndan paýtagta iş görläp gelýän çerk migrantlaryň sany soňky 2 aýyň dowamyny üzül tehil adarly, on başga da birden sebäbi bar bolýan. Öne ihrat sebäbi jaý tölegi, krey tölegi bilen bagly olaryň alyan aýlyklary ýylçyn aýdylşýar. Galanany berenmäge etjekler, ol maşgalatyna hiç ýyly kömek etmäge maliýet erişdirýär. Şäher ýaşaýjylaryň ýorgonyna görä aýagy bolýar. Bolýar, amamlataga beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, ýeşiňiz berawas. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazar Mamrat Bugaýflen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Ma'lum bolýar, Aşgabatda Sowet ýyllarynyň ýary propiska ýaşaýan ýerinde hasa alınmak derdi saklanyp galýar. Bu ýagdaýyň regionlaryň adamlarynyň paýtagtda ýaşamagyny, işlemegini uly çäklendirme döredýärligi hakynda hem maglumatlar gelip bolýar. Eýsem bu çäklendirme ne derejede kanuny? Kardeşim gödel bu arada Türkmenistanly jurist Yevgeniy Grechukhin bilen söhbetdeş boldy. Yevgeniy, Türkmenistanda raýatlaryň ýaşamak we işlemek üçin yer taýlamak hukuklary we mümkinçilikleri haýsy kanunlar tarapyndan düzgünleşdirilýär? Türkmenistanyň raýatynyň öz ýurdunda erkin hereket etmek hukugy Türkmenistanyň konstitusiýasy tarapyndan düzgünleşdirilýär we Türkmenistanyň goşulan halkara alalaşyklaryna kepil geçilýär. Şeýle-de raýatyň bu hukugy Türkmenistanyň migrasiýa barada kanununda hem görkezilýär. Şol wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda ýaşamak we işlemek üçin ýurdun raýatlaryndan propiska talap edilýär. Edil şu düzgüne nähili resmi esas bar. Bu ýerde şeýle mesele bar. Men Türkmenistanyň migrasiýa barada kanunyny agzadym. Bu kanunda ýurdun raýatynda propiska ýa-da belli bir ýaşaýan ýeriniň bolmazlygy onuň öz haklaryndan şol sanda zähmet çekmek hukugundan peýdalanmagyna hiç ýyly täsir etmeýänligi anyk aýdylýar. Üstesine propiska barada resmi düzgüni şol sanda prezidentiň goly goýulan resmi fermany men hiç wagtda görmedim. Şol wagtda da propiskany talap etmek düzgünniň Türkmen hökümetiniň fermany arkaly tasdiklanan instruksiýalaryň esasynda ýürüdilýänligi dilden aýdylýar. Bu instruksiýany meniň özüm görmedim. Şeýle-de adamy propiska etmekden ýüze urýan häkimetleriň öz hereketlerini düşündirip şeýle instruksiýa salgylanyp ýazmaça görnüşinde resmi jogap berenine hem duş gelmedim.
Письменного отказа в прописке я никогда не видел. Евгений Türkmenistan'ın raýatynyň Aşgabatda propiskasy ýok diýilip paýtagtda işe alınmazlygyny bir kanun diýip atlandyryp bolarmy? Я считаю, что с точки зрения международных норм и правил, которые... Türkmenistan'ın goşulan halkara kanunlarynyň nukdaý nazaryndan ýurt raýatynyň erkin hereket etmäge, öz islegine göre ýaşamak we işlemek üçin ýer saýlamagy dolu hukugy bar. Asliýetinde propiska meselesi Sovet döwründe döräpdi. Umuman şu gün propiska düzgüni orsiýetden we öňki Sovet ýurtlarynyň ýene käbirlerinden başga ýerde göze ilmeýär. Бывшего Советского Союза и территории бывшего Советского Союза существует такое правило. Türkmenistan'ın raýaty Aşgabatda propiskasy bolmanlygy sebäpli paýtagtda işe alınmasa näme etmeli? По всем вопросам обращаться в суд на своём заявлении. Ähli meseleler boýunça suda ýüz tutmaly. Emma raýat suda eden ardasynyň ýany bilen özüni propiska etmäge, ýaşamagyna ruhsat bermäge ýa-da işe almagy garşylyk görkezen tarapyň ýazmaça görnüşindäki inkar etmesini hem görkezmeli. Köp halatlarda muny etmek kyn bolýar. Şunuň üçin raýatlar mümkin boldugyňdan bar ýüzlenmelerini hat üstü bilen etmäge çalışmaly we öz ýüzlenmesiniň resmi hasaba alınmagyny talap etmeli. Bir aydan soň özüne resmi jogabyň berilmedik halatynda raýatyň suda ýüz tutmagy kanun taýdan hukugy bar. İslendik idara ýüzlenmäge poçta arkaly zakazno ýagny gowanamaly hat ibermek iň amatly usul bolup durýar. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanly jurist Gresuhinliň söhbetdeşligi dinlediňiz. Mara welaýatynyň ýol öten etrawy Türkmenistanyň geçen ýylyň görkezleri boýunça iň gowy etrap diýip oglan edildi. Emma ýol etrafynda hem iýsizligiň beýlek sosial meseleleriň ýeterlikdi gaýdylýar. Serhedabad etrawynyň ýeňi staýhan örleşiginiň ýaşaýjysy Agazuma bu arada habarçymyz bilen söhbetdeş boldy. Indi şol söhbetdeşligi dinläýin. Ýol etrawynyň çäginde öndürilen gazdan gelen girdijilerden ilat peýdalanyp bilýärmi? Etrapda näme üýtgeşmeler gözýilýär? Maglumatlardan eşitmede göre ummaty gaz şu taýda köp siwaýdalar ýol ötüň çäginde ýol ötüň gün orta ýol ötüň suwat garaşsyzlyk diýip atjakdylar. Gaz suwat çykyp akyp durar ýerine turba bilen daşary ýurtlara gidýär diýe gazyň elbetde bahasam epesiz bolmaly, gymmat bolmaly daşary ýurtlaryň alýan narhy. Emma şu gazyň çykýan ýerinde hiç adam halk üçin bir iş ýerleri bar ýa-da beýlek ýaly gurulýan zat göremek, kaptandan bir kärhanalar gurulaýmaly, meselem gazdan başga öňler öndürip bolýar, bir näçe öňler öndürilýäni bilýäs. Biz gazdan turbalar öndürýärler, plasmasa turbalar, ýene köp zatlar, kilonkalar öndürýär, zawodlar gurulaýsa boljak. Ondan başga da ýanky gazyň narhy barada aýlanlarda meňe pikirim bar, ol gaz her bir zat bolsa öndürilýän ýerinde soň belli bir meçheri prosendi şo taýyk siňdirilmeli, şo taýda şäherler gurulmaly, zawod fabrikler gurulmaly. Emma soň köprek böyle şol öndürilýän ýeriniň siňdirilmeli diýip düşünýär, bol emma bizde onça zatlar ýok, gurulanok, hiç adam gurulanok. Arasalanan gazdan galan ýanky galyndylar ilatyň saglana nähilek täsir etdi, şu ketelçilik köpeldi diýilýär. Şu urunlaryň bar öňe öňraklar şol gazyň kokurdyny isleýärler, bir is boldy şo taýda ýol ötüň töwereklerinde. Elbet ýakymsyz is çykýar owalaryň üstünde, ondan gurrunlar çykdy, şol owalary göçürmek diýmişler, ekitjekmişler diýdiler. Intega göçürilmek edilen şol owalar otyrlar, ýöne ýak görýärler ýokardan. Ýanyp dur näme diýsen kukurtýan ýa-diýerler, şo kukurdyny is diýerler. Şo adam üçin ziýany bardyga belli, kim bilýär nähil ziýany bar, isa erbet, şoň ýaman erbet. Häzir kwatda da barmy şoly? Häzir öňküler ýala däl, kan mene duýamak, mundan bir kilo erbet boldy şoň isi. Geçen ýyl öňü. Indi diýjek bolan şana onkolog keselleriň köpelýändigi barada gurunlar bar. Aýratynam diýen maskalalarda şular hakykata laýyk gelýärmi? Hakykata laýyk gelýändir. O bir elbetde ziýanly zatdyr. Hemme kişi düşünýär, şol kukurt ýanyp dursa, ýyzy ýaýrap dursa, adamlara ziýanlydyr. Elbetde keselçilik bar, ýok däl. Her ýyl eşitilmedik kesellerim çykýar, öňgörüli eşitilmedik kesellerim jörýär. Onu näme etjek adamlar, onu mecbur kaýyl, her kim etjek zat ýok. Hudaýdan görýärler gelen keselçiligi, ölümi. Ýanky senagat galyndylarynyň ekrançylygy diýen ýetirýän duýulýarmy? Ekrançylyk ugrunun hünärmen bolmamsoň onu kan bilemok, gyzyklanamok, o barada da bolmam mümkin. Elbetde o bir zat ýaýrap dursa, yaramaz gaz ýa-da bir gaz ýaýrap dursa, hemme zat da diýen bolmaly, özünden düşnükli zat ol.
Hormatly dinleyijiler, Serhe davatly agazma bilen ýolatyny etrafyndaky sosial meseleler baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, bu ýagdaý barada sizden nähili pikir bar. Bu arada Azatlyk radiosynyň websaýtyna girip öz pikirlerinizi gagaldyryp bilersiňiz. Şunun bilen hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimiziň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi saatlar kesme, täzelikler bilen dowam etdirýäris. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň hormatly dinleyijiler.